TV betbaatçylyk bolup dur. Hökümet nerede deyip video koydum. Aşağıdan yazılan komentarlarda betbaatçylyk Allah'tan gelýär. Allah kömek etmese başka yol yok. Ya da komşum çağırmalı diye. Demek dine özümüzü korunmalı. Yöne bitti. Tuğ coşmasına ya da başka betbaatçılıklara karşı berilýär yürütü bilimim yok. Teknologiyada. Misal üçün Japonya. İň ösen we baý tejribeli döwlet TV betbaatçylyk bilen görüşmek boýunça. O ýerde hökümet ýurdy TV betbaatçylykdan gorumak üçin ýürüte çäreler görýär. 2011-nji ýylyň iň uly suw joşmasyndan soňra Japonya şeýle netije gelýär. Suw joşmasyna karşı ullukan hayat damba kurýar. Boyu 13 metr. Как пятиэтажное здание. 5 etaj binadan biraz uzunlygy Turkmenistany ikiye bölünýär. 400 километр. После катастрофы 2011 года было решено создать новую крупномасштабную защиту. На это ушло более 10 миллиардов долларов и несколько лет. В результате было возведено 440 массивных стен, и эти участки объединили в одну большую плотину длиной 400 километров и высотой 13 метров. Şonun bahatı 10 milyard dollar tutýar. Ýöne olar, onu gurduq diýen boş oturanoklar. Suwun joşjanyny öňden habar bermäne finansiýalar. Suw joşup birden dambany ýara ýanynda näçe wagtda ýaşaýjylaryň üstüne geljekdigini takmin edip alymlar telewideniyede habar berýär. Эксперты уверены, что стена не даст защиты на 100%, но она может помочь задержать наводнение, и у людей будет больше времени для эвакуации, когда на счету каждая минута. Невозможно предсказать возникновение землетрясения, но датчики могут рассчитать, как быстро волна достигнет берега. В последний раз предупреждение о цунами было дано через 5 минут после землетрясения. Любая крупная волна движется с большой скоростью и может оказаться очень близко к берегу. Чтобы спастись от цунами, у людей почти нет времени. Но граждане Японии всегда к этому готовы. Habarçylar halat ediş toporlaryny video düşürýärler. Her bir adamyň jany üçin görüşýärler. Onun üstüne harp bilen türgörleşip geçýärler. Her bir Japon TV betbaatçylykdan nädip özüni goramalydygyny, nädip baş alyp çykmalydygyny öwredýärler. Bir ýaly Allah Taala gelip gudratyny görkezip bir halat eder, ýa-da goňşym kömek bolgatyn diýip oturna bolar. Olar hemmede taýýar. Учения по эвакуации при цунами проходят регулярно, чтобы правильно действовать во время надвигающегося наводнения. У них есть план действий, который может спасти их жизни. Все это вместе со стеной повышает шансы пережить катастрофу. Şolganda hökümeti iň uly güýç bolup ortasynda durýar. Bizim hökümetimiz bolsa kömek etmekden geçen şol betbaatçylyklaryň suratyny almaga, video etmäne ýol berenok. Onun üstüne mesela köpçülük bolup Mara vilayetinde bir betbaatçylyk bolsa, Daşoğlu vilayetindäki adamlaryň şoňa kömek etmegine ýol berenok. Gorkýar sebäbi, egerde bugün bu vilayetin halkyna kömek etse, erteki gün ikisi birleşip maňa garşy çykar, meni ýok eder diýip gorkýar. Şoňa görä biz TV betbaatçylyga da taýýar däl. Garap bu hökümet biri
hemme taraplayın nol ede. Mırjımız qaryadım sonra. Men bizimde var pişik gelip ulu yapıyor. Kömek etmekten geçen, yani suw joşmaknyň boljagyny aýtmak, yer titremekniň boljagyny aýtmak, nädip şondan gowranmalydygyny öwretmek, ýa bolmasa başga türlü görnüşde bilimler bermek, olary gaýrýat. Telewideniyede Türkmenistanda näme bolandygyny görkezmäne ýol bermek. Türkmenistan hemme zat gülýaly, hemme zat gowy diýip ýalan maglumatlar berýär. Sag bolun.